Assalamu alaikum gitaristlar. Armada 30 sağman. Häzir siz bilen videomuzun dowamyny etjäs, ýani ikinji bölüm. Nädip özüň razbor etmäni öwrenmeli. Şu bölümde biz barä ýokarky pasatgany öwrenjekdik. Birinji bilen barä näme? Barä esenlik bir perdäni tutuş bir barmagy bilen tutulýan tutup Soňra bärde de belli bir beýleki barmaklaryň bilen başga bir tarlar tutulýan gonyşyna bare diýilýär. Ýagny bir perden tutuş tutmaly, alt tarynam gysmaly. Inni bare ýokarky pasatka näme bolýar? Ýokarky pasatka diýdigi, şu bir gerek bare tutamyzdan soň, şoň beýleki barmaklaryň 5-nji, 4-nji we 3-nji tarlary saklasa, onda şol bare ýokarky pasatka bolýar. Bare aşaky pasatka edil şu görnüşden aşağı düşýär bu da 4-nji, 3-nji, 2-nji tarlar saklanýan görnüşine bare aşaky pasatka diýilýär. Aşaky pasatka, ýokarky pasatka. Indi şu videoda diňe ýokarky pasatkany öwrenýär. 12-nji perdäşini şöýrükçeni. Atlar bilen geçenki videoda gören bolsaňyz, akordlaryň atlaryny da edipdik. Esas akordlaryň beýleki iki görnüşde, bira hat görnüşde, bira not görnüşde, do major, minor. Inni bare ýokarky pasatkan 2 san tutuş görnüşi var. Nähili? Birinji sadece ile abyşny bare tutýar. Soň ikinji perdede 3-nji tar tutýar. 3-nji perdede bolsa 5 we 4-nji tarlar tutýar. Şu görnüş bir major görnüş bolýar. Bare majoryny görnüşini häzir aýtjadyr. Eger şu barmagymyzy aýryp bu görnüşde tutsak bolsa minor bolýar. Mysal üçin. Ine şol perde, birinji perde şeýle görnüşde tutsak fa major. Yani prosto F harplykda prosto F akord bolýar. Eger şu barmagymyzy aýyrsak F M akord bolýar, ýagny fa minor. Indi düşünseňiz major, minor. Bolly şonu öwrenseňiz bärden soň diňe atlaryny ütketip bermeli. Bareleň ütkeş ýokarky pasatka şu iki görnüş şu diňe tar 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 tar. Şular ýalyk diňe atlaryny öwrenýän. Galýa atlaryny näme üçin öwrenmeli? Atlaryny öwrenip goýýandan soň käbir gerek gel barelere bolýar. Nuny bärden oýnap oturman, bärlerden hem oýnap bolýar. Muňa gelip barzary ýa-da barada köp akordly bare tutman käbirini çalyşyp bolýar. Onuň tek öwrenýärsin tek geljeki videolarda. Bu adyňa ýokarky pasatkany öwreneli. Indi birinji perdedeki bare birinji perde ýokarky pasatka fa major. Bu barmagymyzy aýrýas. Fa minor boldy. Fa major, fa minor. Inni biz edil şu fa major görnüşinden bir perde öňe süýşýär solyn, ýani ikinji perde bare tutulýar da. Fa diez major bolýar. Diez diýmek näme? Şu bilen fa akord ýöne bir baskançyk beýikde diýen ýalykda fa diez, fa reshotka diýip datda ýazylýar. Fa reshotka major şol ýalyk ýazylýar. Fa diez major, fa diez minor. Soň do re mi fa fa'dan soň sol gelýär. Berde sol. Sol major. Sol minor. Soň bir perde ýene öňe süýşýär. Sol diez major. Barmagy aýrýar. Sol diez minor. Soň ýene bir perde öňe süýşýär. La major. La ol aýrýar la minor. Yani A bilen ayem. G bilen GM de. Inni la'da durduk. La'dan bir perde öňe süýşýär. La diez major. Barmagy aýrýar. La diez minor. Soň ýene öňe süýşýär solyn si major.
Yani näçinji perdede? 7-nji perdede. 7-nji perde ýokarky bassatky si major. B diýänimiz. Buna aýrýasa B bemol, si minor. Indi biz şörde bir perde öňe süýşdik. Bu si diýes bolmak sebebi si notan diýes ýok. Diýes nota ýok, si diýes nota diýilen zat ýok. Diňe täzenden do başlaýar. Indi si'den soň do bolýady. Do major. Onuncu perdede tutulýar. 10-njy perde do major. On ýene 8-nji perde do major. Şördäki do major diýip tutýanlar. İkisiň bir zat şodan. Do major. Bil barmagy aýyrsak do minor. Soň geçenki videoda do minor şeýle tutupdyk. Görýärmi, hem iki ýerde tutulýan eken. Do major, do minor. Soň bundan soň do dies. Do dies major. 9-njy perde. Mana aýrýas do dies minor. Soň ýene bir öňe süýşýär re major. Re major ne berde. Tutupdyba. Soň re minor. Bulam re major, re minor. Soň bundan soň re dies major. Näçinji perdede? 9, 10, 11-nji perde re dies major. Re dies minor. Soň berde mi. Mi major. Mi minor. Berde mi major bilen şeýdi bolýar. Mi major. Mi minor. Ýene berde mi major. Mi minor. Şowurdat. Ýene ana bolly 12-nji perdäçeni geldik. Gaýtalap videonu görün, öwreniň, soraňyz çyksa aşağıda kommentariýada ýazyň. Indiki videomuzam 3-nji bölüminem bare aşağı pasatkalary öwreneriz. Ýene 12-nji perdäçeni şolan atlaryny öwreneriz. Ondan 3-nji soňky videoda bare lesinsa bareler öwreneriz bilen atlaryny. Ondan ýuwaşdan razbor etmän başlar. Yani ilki bir aýdym aýdyp goýberem. Soň şol aýdymdaky tutan akordlamy dürli pozisiýalarda, dürli ýerlerde tutar şol akordlary. Soňky videolarda tanalnystyny ýetmän öwreneriz. Aýşe edip garaşy razbor etmän öwreneriz. Ýagşy onda bugünlükçe sag bolun, halan olsaňyz like goýun. Hoş, saman öwren.